Salam. Men ejem kakam, oğlun jigim bilen bagıtlı durmuşda yaşadık. Kakam men deysen gowy görýärdi. Men kakamyň lälje gyýdym. Hudaýa şükür. Şeýle bir enatanyň eline terbiýe alınma, yüzüme şükür edýär. Mundan 10 ýyl ozal men durmuşa çykdym. Biz bagıtlı durmuşda yaşap ýördik, işläp yaşap ýördik. Soň men gowraly boldum. Muňa begenjimidiň çägi ýokdy. Enem atamyňam, gaýnlamyňam birinji jagtygy. Günlerde bir gün dogum batym golaýlatdy. Daimler Hudaý öğretdi. Kakymam bana da görkezmek üçin meni şol Hudaý ýola alyp gitdi. Daimlere. Öýe gelip alyp gitdi. O ýerde doğrusu men bir hil bolup başladym. Raddoma gaýtmaly bolduk. Gyssa gara. Onu da kakam meni raddoma alyp gitdi. Dogry aýdylýan ekeni. Ene ata öňünden eşitmellerligini. Şol gün bildim men çağatynyň kösenjigini bilse ene ata agyr diýýändigini duydum. Meni derrew uzy etdiler. Çağam içimde ters ýatan ekeni men derrew kesir betmeli. Ýagdaýym agyrrak diýipdirler. Kakam öňüm 2 gedek infarkt geçiren muhabaryma gaterbet diýipdir. Ol 54 ýaşynda. Şol gece yollaşım men el telefonumy alyp gitdi. Maňa gerek diýip. Ertesi günem men çağam boldy. Gyjadym. Şeýle bir begendim. Gaýnynam ýanymda boldy. Çağajygmyň bolanyna bir gün geçdi. Men medama kakamyň gyly bolan soň kakamyň gelerini garaşýardym. Sebäbi ol men beýle ýagdaýda goýmajagyny bilýärdim. Ol öz agtygyny onu da gyjagar. Hökman görmäge gelýärmelli. Ol men beýle ýagdaýda goýmasy diýip içimden pikir edýärdim. Ol begenmelli. Sebäbi oň söýgüli gyzynyň söýgüli gyjagary o agtyjagy bolupdy. Öýdäkilerdenim soramaga gorkýardym. Ýüregi agyryp balnitsa girendir diýip pikir edýärdim. Soň ertesi çykmaly gaýtmaly günüm gaýnynam maňa kakamyň şol gece aýrylandygyny aýtdy. Men balnitsa getiren güni men ýagdaýymyň erbetdigini bilip kakam aradan çykypdyr. Men diňe şondan görýän. Ýok elbetde. Aňa Allah'dır. Men şu wagt hiç kulağıma ananmadım. Şeýle bir elbet boldum. Ýekeji gün ýaşasady, agtygynyň bolanyny görürdi diýip aglap ýatdym. Ertesi güni kakamyň 7-si güni biz yollaşym gyýdym bilen raddomdan çykdyk. Bir tarapdan begençlik habar, bir tarapdan bolsa kakamjanyň ölümi meni erbet edýärdi. Men özümi günäkär saýýardym. Meni alady edip aradan çykdy diýip köp pikirlendim. Öýe gelenmizden soň märekem soňup ejem doganym bilen öýümize geldi. Şol gün maňa hemme zady düşündirdiler. Şondan soň men bir agda çykan bolsa özüme geldim. Beýle zady eşitmek nähili agyrdygyny size getirip bilemok. Sağ bolsunlar, ejem, doganym, yollaşym, gaýnym meni şol erbet günlerden alyp çykdylar. Ellerinden gelen kömek etdiler. Ondan bäri kakamjanyň aýrylanyna 9 ýyl. Ertesi bolsa gyýdymyň 9 ýaşynda bolýar. Durmuşda beýle zatlarym bolýan ekeni. Häzirlerim kän pikir edýänler. Oňat günümde de, kyn günümde de kakam bolan bolsady has başgaça bolar diýip pikir edýär. Her gedek içim gurulup aglaýar. Hudaýa şükür. Durmuşym gowy, gülýärli. Bagtly günüm bar. Emma
Hakamcan yetenok. Çağalığımda meni depetine götüren, elinin ayetini saklan, Hakamcan yerdemde küyseye. Şoň üçinem kakasy barlar, ijesi barlar, olom kadryny bilim. Çünkü eni ata wagtlaýyn zat ekeni. Sağ olun.